Elhamdülillah musulman doganlarym Allah Taalanyň fazly ihsany mübarek juma güni üýşüpdiris ta ki dinimizden, diýanatymyzdan öwrenmeden çürim. Elhamdülillah hemmejigimiz bir pygamberiň ummaty Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Şeýle bir ynsan ki, onuň nesebnamasyny ta Adam aleyhissalama çenli ýazypdyrlar. Älem jahanda şeýle bir ynsan şu zamanda ýok. Ki onuň nesebnamasyny Adam aleyhissalama çenli ýazylan bolsun. Muhammed ibn Abdullah sallallahu aleyhi ve sellem bin Abdülmuttalib bin Haşim bin Abdümunaf bin Kusay bin Kilab bin Murra bin Ka'b bin Luwey bin Galib bin Fihr bin Malik bin Nadr bin Kenane bin Huzeyme bin Mudrike bin İlyas bin Mudar bin Nizar bin Muad bin Adnan bin Uded bin Hemeysa bin Selaman bin Aws bin Bowz bin Kymwal bin Ubey bin Naşit bin Hazza bin Beldas bin Ýeldaf bin Tabyh bin Jahym bin Nahyş bin Mahy bin Aýd bin Abkar bin Abid bin Eddua bin Senber bin Ýahzen bin Ýethribi bin Ýelhan bin Ir'awa bin Aýd bin Dişan bin Aýser bin Efnat bin Eýham bin Mukassar bin Nahis bin Zarih bin Semi bin Mezi bin Awza bin Yram bin Kidar bin Ismail bin Ibrahim bin Azer bin Nahur bin Saru' bin Ra'u bin Faleh bin Aýber bin Şaleh bin Sam bin Nuh bin Lamek bin Metuşeluh bin Idris bin Ýerid bin Kynan bin Enweş bin Şeýs bin Adem ala nebina we alel enbiýai es-salatu wes-selam. Şeýle bir pygamberimiz bar. Muhammed sallallahu aleýhi we sellem näme diýdigi? Bin Abdullah, Abdullanyň ogly. Abdullah, Abdulmuttalibiň, Abdulmuttalib, Haşimiň, Haşim, Abdymunafyň, Abdymunaf, Kosaýyň ogly, Kosaý, Kelabyň, Kelap, Murraň ogly, Murra, Ka'byň ogly, Ka'b, Luwaý, Luwaý, Galybyň, Galyp, Fihr, Fihr, Malikiň, Malik, Nadryň ogly, Nadr, Kenanaň ogly, Kenana, Huzeýmäň ogly, Huzeýme, Mudrikaň ogly, Mudrika, Elýasyň ogly, Elýas, Mudaryň ogly, Mudar, Nezaryň, Nezar, Muadyň, Muad, Adnanyň, Adnan, Odediň ogly, Oded, Hemeýsa, Hemeýsa, Salamanyň, Salaman, Awsyň, Aws, Bowzuň, Bowz, Kemwalyň ogly, Kemwal, Obeýiň, Obeý, Naşediň, Naşet, Hazzanyň ogly, Hazza, Beldasyň, Beldas, Ýedlafyň, Ýedlaf, Tabyhyň, Tabyh, Nahyşyň, Nahyş, Mahyň, Mahy, Aýzyň, Aýz, Abkaryň, Abkar, Abidiň, Abid, Edduaň ogly, Eddua, Senberiň ogly, Senber, Ýahzeniň ogly, ondan soňra ol Ýatribiň ogly, ol-am Ýahzeniň ogly, Ýahzen Ýelhanyň ogly, ol Er'awaň ogly, o-da Aýzyň ogly, Aýz Dişanyň ogly, Dişan Aýseriň ogly, Aýser Efnadyň ogly, Efnad Eýhamyň ogly, Efnad Mukassaryň, Mukassar, ol Nahysyň, Nahys Zaryhyň, Zaryh Semiň ogly, Semi Meziň ogly, Mezi Awza diýe, Awza Eramyň ogly, Eram Kydaryň, Kydar Ismaýyl aleýhissalam, Ismaýyl aleýhissalam Ybrahym aleýhissalamyň ogly. Ybrahymyň dädesi kim? Azer, Azer Nahuryň ogly, Nahur Sarugyň ogly, Sarug Rauň ogly, Rau Falehyň ogly. Faleh Aýberiň ogly, Aýber Şalehyň ogly, Şaleh Samyň ogly, Sam Nuh aleýhissalamyň ogly. Nuh kimiň ogly? Lamek diýýär dädesiniň ady. Lamek Metuşeluhyň ogly, Metuşeluh Hezreti Idrisiň ogly, Idris Ýeridiň ogly, Ýerid Kynanyň ogly, Kynan Enweşiň ogly, Enweş Hezreti Şeýs aleýhissalamyň ogly, Şeýs aleýhissalam Hezreti Adem aleýhissalatu wessalamyň ogly. Şeýle bir biziň pygamberimiz bar, şeýle bir nesepnamasyny onuň şeýle bir ýazypdyrlar ýani. Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem. Rowaýatlarda gelýär, Enne Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Hine uhrije min Mekke, ol bir gün eke Muhammed sallallahu aleýhi we sellemi Mekgeden çykaryldy diýýär. Mekgeden çykarylypdyr Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem. Wagtyky pygamberimiz täze pygamber bolup, pygamberçilige ýetende, o şo wagta çenli Jebraýyl aleyhisselam görmäpdir, perişde görmäpdir. Ibrahim aleyhisselamyň dinine görä Allany ybadat edip, Allanyň rezaýetini gözläp bilen pygamberimiz, o beýle bir gümän hem ýokmuşdyk pygamberimizde, kimem pygamber bolaryn diýip, şonda Gary Herada, Gary Sawrda şo taýda ybadat edip, Allanyň ybadatynda Allanyň rezaýetini gözläp, şonda äwwelim bar, wagty Hazreti Jebraýyl aleyhissalatu gelende, şonda Jebraýyl aleyhissalam gatylykda bir gysdy diýýär pygamberimiz. Ikra diýdi. Oky. Ma ana bi qarin. Men okyp biljek däl. Şonda sawat ýokmuşdyk. Başgaky adamlara sawatsyzlyk bir aýyp bolsa, biziň pygamberimize sawatsyzlyk bir kemal. O näme diýip, şol sawatsyzlygy bilen şeýle bir kitap getirdi ki, Rahim, Tamamy kitaphanalaryň kitabynyň bonýady rişesi dinde diýanatda, sitareşynasyda, zeminşynasyda, ynsanşynasyda, jininşynasyda, külli maweraýy jahan, jahanşynasyda şo bir kitap Kuran şeýle bir kitap getirdi ki hemme kitaplaryň näme boldy? Serfesti bolup düşdi. Ma ana bi karin, men okyp biljek däl, ýene şonda pygamberimiz ýamaşadan ýene meni diýä tutup diýä, Hezreti Jebraýyl aleyhisselam gatylykda bir gyssa diýä, menden ysgyn gitdi diýä, menden ysgyn gitdi, ýene diýä maňa ikra, oky diýip. Ma ana bi karin, men okyp bilmeýän, ýene tutup gatylyk bilen ýene-de gysdy we ok aýtdy diýä, Ikra bismi rabbikellezi halak. Halakal insane min alak Ikra we rabbukel ekram Ellezî Ikra we rabbukel ekram Ellezî Alleme bil kalem Allemel insane ma lem ya'lem Şu 5 aýet indi. Pygamber Hudaý sen wagty ki şu 5 aýet inipde şondan bir ebedin bar görüp Gaty ýüregine wehşet düşüp, Maňa sataşan nämeka? Näporumka? Şondan geldi diýe, ýolda gaty bir gaýgydan, gaýgy bilen gelýä, Maňa sataşan nämeka? Hakmyka, nahakmyka? Pygam, perişdemika? Başga bir zatmyka? Hakykat heniz özünde belli dämişik şonda. Şonda gelýä, Hezreti Hatyjaň öýüne, Zemmiluni, zemmiluni, dessiruni, dessiruni, sandyraklap, meni örtüň, Örtüň meň üstümi, gaty bir üşüp, sowuklyk esas edip, şondan Pygamber saň üstüni örtýä. O näme boldy? Ýa Muhammet näme boldy? Onda şeýle-şeýle ýa Hadyja, şu gün maňa bir zat sataşdy diýdi. Näme sataşdy? O şeýle bir perişde geldi. O şupar maňa oky diýdi. Sen Allanyň pygamberi diýip aýtdy. Oşa çynmyka? Hakykaty barmyka? Näporumka? Hemen heniz ewaýyl be'sede nebi. Hakykat özüni nefer äp-äşgär hem belli bolugsyz Hezreti Hatyja diýdi, Eý Muhammet diýdi, Aleýhissalatu wesselam, sen zenanalary, dul zenanalary gözleýän adam, ýetimleri sen gözleýän adam. Sen haýyr-hesenatyň yzynda gezip ýören adam. Sen bir ýagşylyk ugurda, sen bir adamlaryň arasynda ara düşüp ýören adam. Sen bir garyp-gasar gözleýän adam. Allah Taala seni zaýa etmer diýdi. Bu boljak zat däl. Sen bir gawy adam diýdi. Ýöne bir zat edeýdi. Näme edeýdi? Warakat ibn Nowfel, arap, mesihi müşrik, Hezreti Bibi Hatyja razyýallahu anhaň ýakyn familiýalaryndan gideýli Warakaň ýanyna. Şol alymy mesihi, sen eger wagan saňa berlen zat pygamberçilik bolsa diýdi, şol diýdi bir zat aýdar, bir zat rahnymaýy eder, saňa da zat hakmy, nahakmy, şonda belli bolar diýdi. Şondan ýola düşüp, Pygamber Hudaý salam Bibi Hatyja bilen bilelikde Hazreti Warakat ibn Nowfeliň ýanyna bardylar diýýär. Onsoň şeýle-şeýle, näme? Onda maňa sataşdy, şeýle bir zat sataşdy. Maňa aýat inderdi we maňa pygamber diýip aýtdy. Şu forma perişde gördüm, falan gördüm. Hazreti Waraka diýdi, Onda sen diýdi, saňa inen haýyr, ol bir haýyr ki, Musa aleyhissalama inigindi. Sen pygamber sen diýdi. We eý kaşke Sen, inäne kem işiň ýüze çykyp-da, pygamberçiligiň ýüze çykyp-da, adamlar bilen sen bilen garşy bolup-da, sen Mekgeden çykarylaňda, eý, kaşki men şonda jawan bolsam, men saňa çyndan kömekçi bolardym diýdi. Pygamber sallam şonda diýdi, Ehum muhrijiýe? Şu ähli Mekke meni çykarjakmy? Ýöne pygamberimiz size özüne etminany bar, sylagly, atly, abraýly, Abdulmutallybyň ogly şondan, o tarapdan Abu Talybyň ogly şondan, Hezreti Abdullaň ogly, ähli Mekke külden has bir sylag-hormat bar. Şüjre, Ehum muhrijiýe? Şol hem meni çykarjaklarmy diýdi diýýär. Ondan Waraka aýtdy diýýär. Waraka diýdi diýýär, her bir adam ki seniň getiren zadyň bilen geldi, seniň getiren dawatyň bilen geldi, seniň peýamyň bilen geldi, seniň şerigatyň bilen geldi, seň aýtýan kepiň bilen geldi, ony şäherden çykarly diýdi. Kalel mele'ullezine istekberu min kavmihi lenuhricenneke ya Şuayb vellezine amenu ma'ake min qaryetina ev lete'udunne fi milletina Hemişe bolup duran zatdy. Adamlaryň arasynda şuny musulman dogan boýun almaly. Şuny boýun almaly, sen dine görä boljak bolsaň, saňa barmak çommadylar. Allah Resula görä boljak bolsaň, sen äňgeçnama bolarsyň. Hudaý bilen pygambere görä boljak bolsaň, seň ýüzüňe we yzyňdan saňa kep urarlar. Seniň özüň-ä dursun, zenanaň bilen gabat, hanabadaň bilen gabat, oglan-uşaň bilen gabat, jamaada sen tahkir bolarsyň. We nahaýatan seni şu tehditde ediler, eger sen wagan dogry durjak bolsaň, seni biz çykarjak. Muny kowdurmaly, muny çykarmaly, muny şikaýat bermeli, muny obadan kowmaly-da saňa diýler diýipdir. Diýiljek musulman dogan. Bu tebigy zat. Dokuzynjy paraň başyny barda oky. Kalel mele'ullezine istekberu min kawmi. Şoýb aleyhisselamyň gowmunyň başlyklary, serdarlary, din diýanatdan bizar, öz baýlygyna guwanyp beren, öz kuwwaty malysyna guwanyp beren, öz edermenligine guwanyp beren, öz daş-töweregindäki adamlara guwanyp beren adamlar aýtdylar diýýär, Lenuhrijenneke ýa Şuaýb, eý Şuaýb, gat'an biz sizi, gat'an biz seni, wellezine amenu ma'ake, sen bilen bile iman getirip seň yzyňa düşüp ýörenleri, lenuhrijenneke gat'an biz çykarjak, min karýetina, öz şäherimizden çykararys. Ew lete'udunne fi milletina, ýa gadym ötelden geçenleriň ýoly bar, şoňa öwrülmeseň, men pygamber diýip özüňe bir ýol sürseň, Hudaý pygamber diýip bada hem gaýym durjak bolsaň, biz seni çykaryp ýatyp diýdi. Özüňe özüň daş-töwereňdäkiler bilen Şaýb aleyhisselam jogap berdi diýýär. Kale awalaw kunna karihin? Ýani ejbarmy diýdi. Kabul etmesek-de zor bilen çykarjakmy? Kad iftaraýna alallahil kezib. Biz Hudaýa ýalan baglagly. Biz adamyň kepini aýdamzak. Biz o dogry diýýäs, bu egri diýýäs. O beýle diýýäs, bu şeýle diýýäs. Bu şerigatyň kepi, bu kitabyň gürrüňi, bu diniň gürrüňi diýdi. Men özümden dilemek, men Hudaýa ýalan baglagly. Eger siziň ýalan zadyňyza men diýdi, taby bolsam. Her wagtda, her zamanda bolupdy. Pygamber Hudaý aleyhisselam Ahum muhrijiyye, meni çykarjaklarmy? Hawa, pygamber-de Mekgeden çykarylypdyr. Näme derekli? Keçenki Allaha görä görä bolmaly, Yslama görä bolmaly, Kurana görä bolmalydygy diýerek. Şo taýda musulman dogan, şuny ýürekden boýun al. Yslama görä, dine görä, Kurana görä boljak bolsak, biziň ganymyz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemden goý däl. Bizem şaýat şäherden çykarylsyn, obadan çykarylsyn, ýurtdan çykarylsyn, tehdit edilsin, teb'id edilsin, şaýadam öldürilsin, emma hakykat ýol, hakykat ýoldur, biziň ganymyz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemden goý däldir. Diniň ýolunda hemişe kynçylyk bar. Anna Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem Hine uhrije min Mekke, Ol wagt ki Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Mekgeden çykaryldy. Haraja muhajiren, indi nirä gitmeli, hijret edip, çykyp ugrady diýýär. Huwa we Ebu Bekrin we mewla Ebu Bekrin Amir ibn Fuhaýra, Pygamber sallamyň özi, Hezreti Ebu Bekr ýanyndan, o gapdaldan Amir ibn Fuhaýra, Hezreti Siddigyň gulamy azat kerdesi we deliluhuma Abdullah ibn Ureýkyt, Ýol kökeden bir adamda tapypdyrlar, ýol tapmapdyrlar. Şondan Mekgeden gaýdyp bar ahym, Medinä garşyn gaýtmaly, ýoly kamyl bilmeýärlemişdikle, gitmelem bolsa, yzyndan kowalap ýärler. Pygamber Hudaý salamyň jaýyza goýupdyrlar, ýüz däne düýäni jaýyza goýupdyrlar. Her kim şony tutsa we şony öwrüp getirse, şoňa ýüz däne düýe berjek diýipdirdi. Şo taýda Pygamber Hudaý salam bir däne ýol kökedýände gapdalyndan alyp, Mekge ilerde, Medine gaýrada, Pygambarymyz duşmanlardan gorkup, şundan Mekgeden tagryban bir palança kilometr ilerik garşyn çykyp, ondan aşak garşyn gaýdyp, derýa garşyn gaýdyp, ondan ýoldan, naýoldan, käwagt äsli ýola girip, käwagt daga, käwagt dümene, käwagt düze, şeýdip diýe, şeýle diýe, aýlam-towlam edip diýe Medinä garşyn gaýtdy. Kim kim boldy? Pygamber sallamyň özi, Siddik razyýallahu anhu, Amr ibn Fuhaýra, üç däne, Abdullah ibn Ureýkyt, o-da ýol kökezýän. Şondan gelýärkäle bir däne götdükmeden geçýär. Iki däne götdükme bar. Iki däne çadyr gurup goýupdyrlar. Oňa Ummu Ma'bet, Abu Ma'bet diýen şo taýda bir är heleý, şo taýda öz goýunjyklary bilen, guzujyklary bilen geçisi bolmaly, goýny bolmaly, bolsa düýesi bolmaly, şo taýda özleri ýaşaýan şekildi. O aňyrdan gelýän adamlara süýt satyp, çal satyp, hurma satyp, et satyp, şoňa meňzeş öz günahşyklaryny geçýän. Merru ala hymeteý Umm Ma'bedin. Pygamber Hudaý sallam şondan şo gelşine seferde Umm Ma'bediň çadyryndan geçdi. Iki däne çadyr, iki däne göt dikme gurup goýupdyrlar. O hem şonda we kanet barza tahtabi bi fenail hayma beter bir haýaly, beter bir atly, abraýly zenanamişdik. O şo tada ýaşaýamyşdyk, şo tada günaşyny görýämişdik. Fesaluha gelsele görsele fakat bir däne zenana bar. Adamsy ýok. Adamsy nirde? Adamsy goýun bakmana gidipdir. Goýun zatlary sürä alyp gidipdir. Birçe zenanaň özi fesaluha lahmen we tamran liýeşteru minha. Şondan diýä et barmy diýdiler diýä. Satyn aljak bolýas. Onda et ýok diýdi diýä. We tamran hurma bolsa hurma-da ýok diýdi diýä. Ha. Felem yusibu indaha şeý'en min zalik. Ir içerden hiç zat tapmadylar ýanyndan, ýaňky soraýan zatlaryndan. Onam, o näme diýip, şeýle bir açlyk bolupdyr, we kanetil kawm murmilin, musnitin, şo sada, imtinaniki Ýusup aleýhisselam Firaun, şo zamanyň Firaunyň kowmunda ýedi ýyl açlyk düşşi ýalak, Pygamber Hudaý salam diýeni etmedigi derekli ähli Mekgä tamam açlyk düşüpdir, gahdy düşüpdir diýýär. Gaht salim eşdik, hiç zat iýere tapmadyk. Fenezere Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem Ila şatin fi kisril haýme. Pygamber şonda şeýle bir gözledi diýe, çadyryň içinde bir däne goýun bar. Horja goýun. Otursa turubilenak. Tursa oturubilenak. Hor, ýarawsyz. Pygamber sallam sorady diýe, Ma hadis şatu ya Ummu Ma'bad? Ummu Ma'bad, bu goýun näme diýdi? Şatun hallafa al jahdu anil ganam diýdi. Onu horlugyndan, ha, ýarawsyzlygyndan sürden galygyl diýdi. Pygamberimiz sorady diýýär, Hal biha min lebenin? Süýt ýokmy munda? Süýt barmy? Hiýe ejhadu min zalik. Pygamberiň pygamberligi bilen ak. Kepleşip dur pygamberimiz bilen. Hiýe ejhadu min zalik. Süýt bermeden daş ýatyr o diýdi. Horja goýun. Ata'dinina li an ahlubaha? Maňa ijaza berýärmi şony sagmaklyga diýdi pygamberimiz. Pygamberimiz o zenana jogap berdi ýa, Bi en, bi abi ente we ummi, in raýte biha halaban, fahlubha, enem ataň saňa gurban bolsun, sagjak bolsaň saga diýdi. Waga süýt tapyp bilseň, sag sen diýipdir. Pygamber şondan çagyrdy diýýär, Getiriň şo goýny, goýny bärik getirdiler diýýär. Femesa'a bi ýedihi zar'aha. Pygamber Hudaýdan şondan diýýär, emjegini öz eli bilen diýýär, şeýle sypalady diýýär. Ve semmallaha celle senâhu. Allah tebarek we taalaň adyny Bismillah diýip we da'a leha fi şatiha doga etmän durdy diýýär. Doga edeni şol, doga edip bolan şol fetefajjad aleyh we darrat we iştarrat emjek şeýle çişip, süýt dolup, iki satynyň arasynda şeýle bir tegelek emjek bar hem şeýle çykyp durdy diýýär. Feda'a bi ina'in yurbiza raht. Pygamberimiz gap getiriň diýipdir. Ol gap getiriň. Ol okarrak gap getirdiler diýýär. Pygamber Hudaý sallam öz mübarek elleri bilen ýaňky goýny şeýle sagman durdy diýýär. Şag, şag, şaglap-şaglap süýt gaýtýar. Köpük bilen süýt şeýle gapda bara, bara, bara göňe galyp, gap tekmil doldy diýýär. Olar-da gözläp durlar goýnuň, häki hor goýnuň süýt berşini. Onsoň şondan Pygamber Hudaý sallam öňçe ýaňky zenana berdi diýýär. Zenana içip gandy diýýär. Toram, Syddyk, ýanyndaky özi, bular hem içip gandylar. Ol ýol kökezýän adama, oňa-da berdiler, o-da gandy diýýär. Tekmil diýýär, hemmesine ýetdi diýýär. Omçatadan, Summa aradu, Omçatadan hem gyşardylar diýýär. Istirahat etdiler. Omçatada uklapdyrlar. We biraz wagt soňra Ýamaşdadan ýörüň gideýliň, gitmeli boldy. Ýola düşmeli. Nirä garşy? Medinä garşy barýarlar. Soňra Pygamber Hudaý aleyhisselam gitmäkä Ýamaşdadan ýene bedre getiriň diýdi. Ýene bedre getirdiler diýýär. Oňam Ýamaşda inen sagdy diýýär. Häki emjek ýarawsyz goýun, emjek diýseň emjek ýok, et diýseň et ýok, süýt diýseň süýt ýok. Emjekler iki satanyň arasynda sygmany, süýt diýseň şaglap, Ýamaşan Pygamber mübarek eli bilen Muhammed Mustafa aleyhisselam mübarek eli bilen sagmany durdy diýýär. Sagdy, sagdy, sagdy. Gap Ýamaşadan şeýle tegelek bir jamaty doýurjak tegelek gapda süýt doldurdy diýýär. Onsoň mundan gaby ýaňky çadyryň çetinde goýup, hoşlaşyp, biz barýas diýdi diýýär. Özleriniň kimligini aýtmadylar diýýär. Çünki näme bir özleri oglinça barýarlar. Az wagt geçdi diýýär. Ebu Ma'bad geldi diýýär. Ýaňky zenanyň adamsy geldi. Gelip şeýle içerik giren şol çadyryň çetinde, götdükmäň çetinde uly kon gap, akja süýt. Üsti köprük durup duran, bu näme? Min eýne leki hadal leben, ýa Ummu Ma'bad? Ummu Ma'bad, bu süýt näme diýipdir. Bu süýt nirden geldi? Ha, wa azibun hiyalun. Goýun diýseň aç, suwsuz, hiç zat ýok. La huluba fil beýt, öýde diýseň süýt ýok. Süýt nirden geldi diýdi. La wallahi innehu marra bina rajulun mubarakun min halihi kada we kada diýdi. Ýa wallahi ýa sen aýtýan dogry. Süýt diýer ýaly süýt ýok. Ha. Otlak diýseň otlak ýok. Ýöne innehu marra bina rajulun mubarakun. Bir mübarek ynsan şadan geçdi diýdi. O ne yaparım? Näçe bolup geldiler? Min halihi kada we kada. O menden et soradylar. Men ýok diýdim. Ha, hurma soradylar ýere. Men ýok diýdim. Otam şonda şolaň biri görünip durşundan başlygy şu goýun, şu hor goýnumyz bar. Şony ejaza isledi menden. Munda süýt barmy diýip sorady. Süýt ýok. Ejaza barmy çag sagmaklygy menden sagsaň saga diýdim. O şonda şonda ýaňky elini emjegine urup, doga edip, şol şu borum öňçäki bir ulakan gap sagdy. Men içdim, özleri-de içdile, doýdula. Gitmäkäli ýamaşjadan ýene şu borum süýt sagdy, biz üçin goýup gitdi diýdi. Abu Ma'bad aňlady diýe, şul adam şol adam bolmaly. Kim Muhammed Mustafa diýerler adyna, Mekgede men pygamber diýerler. Pygamber sallam Mekgede gürrüňi ne tenha Mekge, tamam etrafy Mekge aýlanypdyr. Şeýle bir adam bar, jennet bar diýe, jähennem bar diýe, gabyr bar diýe, ölenden soň direlmek bar diýe. Şeýle bir ynsan men pygamber diýip aýtýar. Onam zenanyny ýüzlenip aýtdy diýe, Sifihi lena ýa Umme Ma'bad. Näpirm adam şo? Bir aýt şony maňa diýdi. Näjür adam şo diýdi. Umme Ma'bad ştada Pygamber sallam bir görüpdir. We başgaky görenlerde görüpdir. Pygamberimizi öwüpdirler. Ýaňky zenany aýtýar. Ra'aytu rajulan zahiral waza'a. Ablajul wajh. Azharul lawn. Wasimun qasimun. Yetala'lu tala'la'al qamar. Leyletel badr. Mu'tadilul halq. Atwal minel merbu' we aksaru minel muşeddeb. Mu'tadilul halq. Ejmelun nas we ebhahu min ba'idin we ejlahu we ahsenuhu min qaribin. Sewa'el batni we sadr. Arizus sadr. Ba'idun ma beynel menkebeyn. Gusnan beyne gusneyn. Gusnun beyne gusneyn. Fehuve enzeres selaseti menziran. Iza zale zale kul'an. Ve yemşi hawnan. Ve zale ve yemşi hawnan zeri'al meşiyye. Keennema yenhattu fi sababin dagiqul mesrube. Yesuku ashabehu. Şu burun pygamberimizi zahiri saýasy öwýär. Ra'aytu rajulan men bir adam gördüm. Zahiral wada ýüzi gözi açyk. Azharul lawn emman zadynda çiğne çürük ýok. Saf sada ba terabat beden bar şonda. Ýüzi gözi ba terabat, elleri ba terabat, emmandan görünip duran ýerler ba terabat. Ablejul wejh beter nurani açha ýüzi bir has bir nurani bar. Awdallyk bar. Wasimun kasimun yetela'lu tela'lu al-kamar Ýüzi şeýle bir nurany, şeýle bir nurany, ki eýni aý ýalak owadan, Leýletel Bedr, aýyň haýsy gijesi, birimi, bäşimi, onymy, ýok, on dördi gijesi ýalak, şu borun bir nurany ynsan şo diýipdi. Nurany ynsan. Jabir ibn Samura razyýallahu anhu rowaýatda gelýär, bir gün diýýär, aýyň on dördüdi diýýär. Aňyrdan aýyň on dördi görnüp dur. O nagahan pygamber Hudaýsam aňyrdan görsem, ýoldan gelýär. Aý göňde, pygamber etekde. Men aýy gözleýän, pygamber gözleýän. Aýy gözleýän, pygamber gözleýän. Gyzawat etjek bolýan. Haýsy nurany? Haýsy owadan? Näzire haýsy bir owadan? Om aýda gözledim, munda gözledim. Aý gözledim, pygamberimi gözledim. Ahyr men gyzawat etdim. Aýdan owadan şu diýdim. Şüjre owadan bir pygamber Hudaýsalam. Ulamalaryň agzyndan eşitdim. Hazreti Aýşe radiyallahu anha diýýär, wagtyky öý pygamberimiz meň öýüme gelerdi. Meň öýümde käwagt igne ýeterdi, temen ýeterdi. Şonuň nurany ýüzünden diýýär, men diýýär igne temen tapardym diýýär. Bir köçeden geçse, şypyrym emmandäki der Hoşbuwmyşdyk. Emma näki derden adamda aňlarmyşdyklar, şu adam pygamber geçipdir. Şüje bir hoşbu ynsanmyşdyr. Mu'tadilul halk. Hemme zatlary orta miýana. Aý şu tatyşyň şeýle bolsa gowy boljakmyşdyk. Bu taty şeýle bolsa gowy boljakmyşdyk. Bizde höwes bar-da şu wagt. Bizde höwes bar, men gatym ulakarrak bolsa, bazum ýogyrrak bolsa, Ha, gulagym eşgirräk bolsa, ýüzüm beýirräk bolsa, bu tam şeýirräk bolsa, ynsanda bir höwesler bar. Emma pygamberimiz mu'tadilul halk hemme zady öz aýdan jüresi ýalak bolup durdy. Hasan ibn Sabir radiyallahu anhu. Pygamber Hudaý aleyhisselamyň owadanlygyny nähili aýdypdy? Wa ahsana minka lam tara qattu ayni wa ajmalu minka lam talidin nisa'u Hulikte muberri'an min kulli aýbin keannema hulikte kema teşâ'u Iki beýt bilen aňrybaş pygamberimizi öwüpdir diýip. Wa ahsana minka lam tara qattu aýni Meniň gözüm senden owadan adam şu wagta çenli görenak. Wa ajmala minka lam talidin nisa'u Sen ýalak owadan mahluk ynsan hiç bir zenana dogranak. Hulikte muberri'en min kulli aýbin hemme aýypdan sen pak edip halk edildiň. Keennema hulikte kema teşâ'u Eý Muhammedi Mustafa güýäki sen öz aýdylanyň ýalak bejerilen ýalak diýip. Öz aýdylanyň ýalak Hudaý Taala seni ýaradan ýalak. Güýäki sen Hudaý bilen meşweret etdirdiň ýa Allah meň ýüzüm saňa şeýle bolsun. Burnum bijire bolsun, elim bijire bolsun, aýagym bijire bolsun, heýkelim bijire bolsun, saçym bijire bolsun, gaşym bijire bolsun, kirpigim bijire bolsun, dodagym bijire bolsun, sakgalym bijire bolsun. Eýni sen şu Hudaý bilen oturyp maslahatlaşyp, Ýa Allah meni şu form ýarat diýip aýdan ýalak sen. Şejere bir owadan biçdi. Raýtu rajulan zahiral wadaa ablajul wajh azharul lawn wasimun kasimun ýetela'la'u tela'lu'al kamar leýletel bedr Aýyň on dördi ýalak owadan şypyrym bir nurany emişdik. Mu'tedilul halk etwelu minel merbu' Küleden üzün, küle bolup küle-de, küleden üzün we aksaru minel muşezzeb O üzün bolup üzün bolar, üzünden-de gysga, orta miýana. Ejmelun nas we ebhahu min ba'idin Adamlaň owadany şo diýdi. On nefer bilen, on bäş bilen, 20 nefer bilen, 5 nefer bilen bir jemaatda pygamberimiz oturan bolsa, Ejmelun nas adamlaň aňrybaş owadany we ebhahu min ba'idin beter haýbatly, daşdan göreňde, daşdan göreňde şeýle bir haýbat bar şoň ýüzi gözünde, nuraniýetinde, heýkelinde adam hotbahat ýüregiňe bir haýbat düşýär. Wajlahu we ahsanuhu min qaribin. Emma bir adam şoň ýakynyna barsa, şony beter bir jelally, azamatly we beter sylagly, muhabbetli tapýar. Sawa'l batni we sadr. Daşdan gözläňde gursagy bilen garny deňdi diýýär. Lem ta'ibhu tujla. O bir heýkelli adam ne bolar? Garny ulakan. Ýok. Garny ulakanlygy oňa zerer bermedi diýýär. Lem ta'ibhu tujla. Garny ulakanlyk ýok. Garny safmyşdyk. Gursak, garyn barabar. Wa lem tuzri bihi sukla. Yzdan ýörüp barýanyny görseň, ýanbaşlary bir, bu bir heýkelli adam ne bolar ýanbaş şeýläk şeýläk, ýanbaşy ulakan bolar. Ýok. Pygamberimiz wa lem tuzri bihi sukla. Ýanbaşy hem ulakan nämişdik. Wa lem tuzri bihi su'la. O kellesi hem ulakan nämişdik. Orta miýana mu'tedilul halk. Sawal batni we sadr, gursak bilen garny barabar. Arizus sadr, gursak giňmişjik şeýle. Pälwanly bolar, gursak şeýle. Gaýym, gursagy giňmişjik. Yzyndan gözläňde, baidun ma beýnel baidu ma beýnel menkebeýn, iki gerşiniň arasy şeýle daşmyşdyk. Gosnan beýne gosneýn, gosnun beýne gosneýn. Iki däne şahaň arasynda o-da bir şaha, üç şaha bolup dursa, fehuwe anzarat selaseti manzaran, gözleýäňde şu üç şahaň arasynda şu hemmesinden beter owadan, beter owadanmyşdy. Daşdan gözleýäňde, ýörüşini aňlaňda, idä zäle zäle kul'an, ýörýände aýaklaryny göterip, göterip, göterip ýörerdi. Idä zäle zäle kul'an, ýahtu tekeffiýen, ýörüp barýarka gursagy öwdedidi. O bir adamda bir şeýleräk ýuwaş-ýaşdan ýaramazrak bolup ýörik gaýdar ýok. Ýaktu tekeffiýen gudrat bilen aýaklaryny galdyryp, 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 köwüşden süýrenip gaýtmarmyşdyk ýaly. Izä zäle zäle kul'an aýaklaryny galdyryp, galdyryp ýörýä. Ýaktu tekeffiýen ýörýende gursagy öwde. We şol heýkeliligi bilen şol forum bir mu'tedilül halk aýtýan jüresi bolmaklyk bilen we ýemşi hawnan mutawazy ýörýärdi diýe ýörýär. Tawazu bilen ýörýärdi. Zeri'ul meşiýe, tawazu bilen ýörüşi ýalak, ýörýände diýe çalasyn giderdi diýe. Sahabalar yzyna ýetip bilmerlemişdik. Şo taýdan pygamberimiz näme derdi? Ýesuku ashabehu diýe. Özünden öňünden ibererdi ýaranlaryny diýe. Öwden gitse hiç kim yzyna ýetip bilenak diýe. Zeri'ul meşiýe, şu görüm çalam ýörýärmişdi. Keennema ýenhattu fi sababin, ýörýände eýni bir depeden etek inip gelýän ýalak. Bir adam etekden inip gelýän bolsa, nagadar süret bilen gaýtýar, nagadar gudrat bilen gaýtýar. Gursagy näparam öwde bolup gaýtýar, eýni şoparam diýýär, ýörük gaýdar diýýär. Daşdan gözläňde, Iza zala zala kul'an. Ýahtu tekeffiýen we ýemşi hawnan zeri'al meşiýe keennema ýenhattu fi sababin, eýni depeden etek gelýän ýalak. Şu forum pygamberimiz bir owadan ynsanmyş musulmandy. Ýaňky zenana öýe, dakikul mesruba. Muwassalu ma beýnel lebbe. Lebbe diýip şu bokurdan deşigine diýeli. Şu taçyk bar bokurdak. Şu bokurdak tahta ila surra göbek bilen bokurdagynyň arasynda ýeji kel hat eýne bir gyljagaz bardy diýe şeýle ta göbegine çenli bokurdagyndan ta göbegine çenli şeýle gyl bardy diýe. Arýatda diýeýin wal batn mimma siwa zalik gyl fakat ştada bardy diýe. Başdaky görnüp durar garynda bolsun, bu tarrakda bolsun, bu tarlar saf, sada, enwerul mutejerret Eginbaş ýok ýerleri ki göze görnüp dur. Şoňa biziňki ýaly köýnek geýmerlemişler, şol loňk bir zat oklarlamışdyr. Enwerul mutejerret şol açyklanan ýerleri, köýnek ýok ýerleri ki awrat hem däl emmandan gol görünýär, goltuk görünýär, daş-töwerekler görünýär. Beter nuranydy diýýär. Enwerul mutejerret. Sewal batni we sadr. Ondan soňra hawa. Şeýle bir ynsan, dagyýkul mesruba, eş'aru zira'ayn. Näme diýýär üstaň adyna? Goşarynda gyl bardy diýýär. We aliýe sadr. Gursagynyň depelerinde gyl bardy. Wal menkebeýn, gursakyň häkileriň depesinde, gol gerşleriň depesinde gyl bardy diýýär. Daşdan gözläňde, ejmelun nas. Adamlaryň owadany, we behahu min ba'idin, ýüregiňe haýbat düşýär. Şonuň heýkelinden, owadanlygyndan Wajlahu we ahsanuhu min qaribin. Emma ýakyn baryp otursaň, adam şoňa özüni dost bilip, şeýle bir muhabbetli şony tapardy diýip. Zahmul karadis, bantay ustahan, moçunyňky bolsun, tirseginiňki bolsun, butasynyňky bolsun, moçlary zatlary şu form bantay ustahan gawydy diýip. Zahmul karadis, bantay ustahan has bir owadan suratynda. Rahbur raha, aýaty giň, Şetnul keffeýn wal kademeýn, eli etlek, aýagynyň aşagyda etlek, eti bardy diýýär. Ýumşajyk, eýni barahim harir, ýüpek ýalak pygamberimiziň eli ýumşakmyşjyk. Şetnul keffeýni wal kademeýn, aýagynyň aşagyda etden doly, eli şeýle etlek, emma aýagynyň aşagy etlek bolup, o bir saf aýakda bolar. Ol gadym zamanda olar mafiýet berdiler. Ýok, Homsan el-Ahmaseýn o zenana aýtýar, men gördüm, aýagynyň çökegi diýýär, çyndan çökek. Etlek bolmaklygy bilen aýagynyň çökegi-de çyndan çökekdi diýýär. Depeden gaýtýar soňra. Depeden gaýdaýdy. Näme diýýär? Rejile şagr. Saçy daragylja. Hemişe ýag urarmyşdyk Pygamber Hudaý salam. Kelläňe ýag urmaklyk bu sünnetiň biri. Zeýtun ýagdan bolsa. Rejile şagr. Saçy daragly. Inin ferakat akisatuhu. Faraka. Eger saç şeýle açylsa, maňlaýdan şeýle, şeýle açylardy diýýär arasy. Zenanlar şo açýarlar-a. Erkek adamda eger saç goýsa ki sünnetde bar zat, şeýle ortasyny açmaklyk gowy. We illa fela yujawizu şa'ruhu şahmete uzuneýhi. Ýok, maňlaý saçyny açmany, şeýle yza ursa saçyny, onda diýýär, Saçynyň ulakanlygy gulagynyň ýumşagyndan geçmerdi diýýär. Şeýle pygamberimiziň saçy barmyşdyr. Iden huwa wafra, oňa şonda wafra diýip aýtýar. Saçy, saçy fela ja'at. Şeýle saf dädi diýýär. Bir tyg-tyg saçlar bolar-a. Saçy tyg-tyg dädi diýýär. Wala şatat. Oşa burun piş-piş bir tawlam-tawlam saçlar bolar. O jüre dädi diýýär. Şeýle bir owadan saç, yzy şeýleje aýlanygylja, beter rejile şar, beter bir daragylja owadan saçy bardy diýýär. Wasi'al jabin, maňlaýy giňdi diýýär. Agnal irneýn, boýny, burny keşidedi diýýär. Ýahsebuhu men lem ýeteammalhu aşam, bir adam pygamberiň burnuny görüp, gowy oýlanmasa, burny ulakanmyka diýer diýýär. Burny ulakan näde diýýär? Ýöne diýýär, şeýle burny keşidedi diýýär. Lehu nurun ýa'luhu, şeýle bir burun, şeýle diýýär, burnundan diýýär, nur diýýär, göňe diýýär, seçýärdi diýýär. Wasi'ul jabin, Azajjul hawajib, gaşlary şeýle açyk. Azajjul hawajib, gaşlary kemany. Sewabi'u min gaýri karan, gaşlary doly. O bir gür bolup, gür däl. Azajyk bolup, azajyk däl. Sewabi'u min gaýri karan, iki gaşynyň arasy şeýle ýakyn nämişdik. Belki gaşlarynyň arasy şeýle biziňki ýalak şeýle keşi demişdik. Jodamyşdyk. Ondan soňra, Beýnehuma irkun, iki gaşynyň arasynda bir damar bardy, Ýedurruhu bil gazap, gahar gelende, şonda diýe ýaňky damar göňe galardy diýe. Nämä gahar gelmeli? La ýagdibu li nefsihi, özünden çym gaharlanmardy diýe. Özüne sögsünle, özüne töhmet ursunla, az wagt bolup durup Pygamber Hudaý salam özüne bir zat diýende gahar gelsin. La ýagdibu li nefsihi, emma hakdan çym gaharlanardy diýe. Agnel irneýn, mufallijul zeli'ul fem, agzyň gözleňde ulakan belli bolar. Kiçijik agly adamda bolar ha, o jürede. Zeli'ul fem, agzy ulakan belli bolardy diýýär. Mufallijul asnan, dişleriniň arasy aça, açady diýýär. Ve yefturu an misli hammil gamam, habbil gamam, keplände eýni morwarit ýalak. Tegerk ýalak, jöwenek ýalak dişleri ýyldyrardy, dişleriniň arasy açyk, aňyrdan tüýkürik gelip ýuwdup, tüýkürik gelip ýuwdup, tüýkürik şeýle nur bererdi, şeýle awdamdan awdam bolardy diýip. Ha, fi sawti sahalun, sesinde bir salabat, bir gatylyk bardy. Sesi jüdägäne başga adamlardan bir jüdägäne. Wa fi unuqi sata, bokurdagynda bir keşidegi bardy. Kennehu, guýa ki boýny Boýnunyň owadanlygyny aýtjak bolýar. Keenne unukahu, güýä köşeginiň boýny jidu dumýatin, eýni filiň ajy ýalakdy diýýär, ak. Fi sefail fedda, kümşüň owadanlygy ýalak, ajyň owadanlygy ýalak, şuparyň bokurdagy keşide bir owadan ynsan idä eşara, eşara bi keffihi, bir adama han elekem barýar diýse, Eşara etjek bolsa, şony aýtýan diýjek bolsa, barmak çommaltdyrmyşdyk, belki şeýlelekem, halelekem diýermiş şeýle. Şony aýtýan diýermiş. Jullu tebessumihi, jullu zihkihi et-tebessum. Köplenç gülende fakat ýyljyrardy diýer. Her wagty ki ýörýende atwaly nazarihi ilel ard, köpden köp ýeri gözlärdi. Ki asmany gözlemegiň ýerine ýörýende diýe, ýeri gözlärdi, asmany kän gözlemerdi. Jelle zihkihi at-tebessum. Şeýle bir ynsan musulman dogan. Şu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem biziň pygamberimiz şol ynsan Allah Taalanyň ýanynda tenha bir däne mahbub bar. Şu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bizem eger şu gün kun bu zatlar hylgat haý ilahi Allah Taala oňa beripdir. Emma bärde ahlagy Ýörişi, kepleýşi, işi, turşy, ýatyşy, gelşi, mamyl etşi, oglan-uşak bilen muaşeret etşi, başgaky zatlary maňa saňa olgu musulman dogan. We biz eger Allanyň mähbuby boljak bolsak, Allah Taalanyň ýanynda makbul boljak bolsak, biz gerekli ki öz zendigimizi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme görä etmeli musulman dogan. Eger biz oglan-uşagymyzyň terbiýesinde şu gadar muwaffak bolsak, Ki meniň oglan-uşagym, seniň oglan-uşagyň mustahapbat etmeklige höwesjeň bolup, pygamber üçin edipdir. Mustahabbike terk etmesinde günäsi ýok. Ki bagyşla, mustahabbike terk edende günäsi ýok. Şo mustahapbady etmeklige höwesjeň bolup duran şägirtleri terbiýet bersek, mollalary terbiýet bersek, mekdebileri tek terbiýet bersek, oglanlary terbiýet bersek, gyzlary terbiýet bersek, onda meni sen bileýli, ki biz terbiýetimizde muwaffak bolupdyr musulmanlar. Şoňa näme diýip, eger biziň mollalarymyz, biziň oglanlarymyz, biziň mekdebidäkilerimiz, biziň dost-ýarlarymyz, biziň jemaatymyza goşulýanlar, eger şeýle bir ynsanlar bolsa, ki mustahapbatda-da gaýym dursa, o sünnet bilen näme mamla eder? Wagty bir adam sünnet bilen mamlasy dogry bolsa, ol Hudaý Taalanyň mähbuby bolýar. Kul in kuntum tuhibbunallah Fettebi'uni yuhbibkumullahu we ýagfir lekum zunubakum wallahu gafurur rahim. Kul aýt eý pygamber ummatyňa in kuntum tuhibbunallah eger siz Allahny gowurýan bolsaňyz Allaha muhabbetçi sejde etmeklik alamaty muhabbet. Ruku etmeklik alamaty muhabbet. Allaha muhabbetiň alamaty. Allahu Ekber diýende mesjide garşyn gaýtmaklyk dünýäň işini goýup, Allaha muhabbet. Es-salatu haýrun minen-nowm diýip ertir bilen gygyranda, süýji ukudan äpberip mesjide garşyn gaýtmaklyk Allaha muhabbet. Başdaky musulman doganyň gamyna şerik bolup, şoňa bara hem kömekdeş bolmaklyk şol Allaha muhabbet, şu Allanyň söýýän zatlary. Toý bolanda ýas, toý bolanda, hoşluk bolanda musulman doganyň hoşluklaryna goşulmaklyk Allaha muhabbetçi. Ýöne şo muhabbeti Allah tebarek we taala maňa görä ediň diýmäpdir. Näme diýip? Şon Allaň aýdanyna hiç kimiň dawasy ýok. Meň pygamberime görä ediň diýipdir. Meň pygamberime görä ediň diýipdir. Maňa görä ediň diýmäpdir Hudaý Taala. Kul in kuntum tuhibbunallah. Aýt eý Resulullah ummatyňa, eger siz Allany gowurýan bolsaňyz, Muhabbetiňiz bagy bolsa, näme ediň? Fettebi'uni, aýt ummatyňa, meni Muhammed Mustafa aleýhissalamyň yzyna düşsünler. Osam, yuhbibukumullah, Allah sizi gowy görjek. Tamamy dawalar ýeke türkmen sährada bar. Şu gyýyk-çyýyklary bar, ihtilafatlary bar. Nämeden çynmyka diýýäň? Sünnete görä bolmaklykda dawa bar. Namazdan soňra Kuran okymaly däl. Näme üçin? Sünnetde ýok. Azandan soňra eliňi galdyryp doga etmeli däl. Näme üçin? Sünnetde ýok. Doga etmeli, özüň etmeli. Namazda Kuran okymaly, özüň okymaly, biri okyp galany ämin diýmeli diýen gürrüň ýok. Näme diýip? Çünki sünnetde ýok. Azandan öňçe auzubillah diýmeli, näme diýip diýmeli? Çünki sünnetde ýok. Tekbirden öňçe bismillah diýmeli, näme diýip? Çünki tekbirden, çünki sünnetde ýok. Aýat tutaňda ýüzi, kyrky, ýyly diýip şu baryp adamlary üýşürmeli, şon näme diýip? Çünki sünnetde ýok. Pygamber aýat tutupdyr, emma tertip şu diýýär. Şoňa meňzeş musulman dogan. Gara çarşenbe diýip Palan ýere namaz bejeripdirler. Şu namaz ýok, namaz gowy zat-a. Emma şu ýok, şu tertip ýok. Erejebaý diýip, Leýletür Regaýyp diýip namaz bejeripdirler. Erejebaý gawaý. Arada tut mustahap zat, muňa gürrüň ýok. Emma oňa bir däne bar, Leýletür Regaýyp dakyp, Erejebaýyň owalky heftesimi, ahyrky dördünji heftesimi oňa mahsus bejerip, şu namaz dogry zat, şo nädip? Sünnetde ýok, pygamberiň eden işi däl. Erejebaýyň ýigrimidesine Pygamber Meraja gidipdir. Meraja giden hak, emma ştada nahak, ştada giden zady ýok. Ýigrimidesine palança arada tutsaň, palança sogap bar. Şu zatlar ýok musulman dogan. Sünnete görä bolmaklyk. Allah Teala hatda gyrmyzy edip goýupdyr. Sünnete görä bolmaly diýipdir. Hemme gürrüňler musulman dogan sünnet. Sünnete görä bolmaklykda Allah Tealanyň rezaýeti bar. Sünnete görä boljaklaryň indi kep bar, gürrüň bar. Ha, her kim öz hahyşatyna görä Şu gün kummara hem etjek bolýar. Oňşa taýdan biz eger şi mantagaň muşkilatynyň arasynda eger wagam biz haky gözlejek bolsak, haýsy hak, kimiňki dogry? Biz aýtýas, şerigatyňky dogry. O hemmesi bir Kuran, bir pygamber, bir gybla. Onda näde ara yhtilaf çykypdyr? Hä, haka ýetjek bolsaň iki iş etmeli, yhtilaf şundan üçin çügri. Awal ahyra doga etmeli. Ýa Allah men ol haky ki Seň ýanynda hak bolsun, maňa şony, meni şoňa hidaýat et. Ikilenjiden-de Henefi mezhebi gözle. Şu tamam şu muşkilatlar iki arada bar. Eger mezhebe gelinse, mezhep näme diýipdir? Şonda belli bolýar. Ol okan tagsyryny bilmeýärmi kany? Bilmän durunak, hewereni gabul ýa. Ol okanly bilýärler ony. Ýöne aýtsaň marahym, welwele turuzýarlar. Atdan düşürýärler, abraýdan düşürýärler, mark urýarlar. Ha. Häk Şuaýb aleýhissalam gürrüň bar-a, seni şäherden çykarjak diýerler. Obadan çykarjak diýerler. Kowmalyşylar diýerler. Ýene bir zat diýerler. Şo kepden gorkup aýdylan ak zatlar. Bilmeýänlere bilenak, bilýänle-de aýdanak. Köplenç şeýle, ýüzden 98 şeýle. Belli-belli adamlar aýtýar. Adam hak näce ýüze çykmaz atam türkmen serhat. Ne yaparım derýa gaçyp gitmeli. Ne yaparım jawanlar fesada çekilmeli. Ne yaparım hejaby kontrol etjek sen. Ne yaparım diýanat saklajak sen. Wagtyky Allanyň mähbuby bolmasaň, Allanyň mähbuby boljak bolsaň, sünnete mutabyk bolmaly. Ta madamyky Alladan towfyk bolmasa, şo jamaaty Hudaý tarapyndan täýit bolmasa, hiç wagtda o jamaat bilen din öňe gitmeýär. Şaýat adamlar kärläp üýşsün ýöne, din öňe gitmeýär. Palança adam palan tagsyryň yzynda, adamlardan peýda ýok. Wagtyky seň ahunçylygyňda, biz gözümiz bilen görýäs-de, wagty seň ahunçylygyňda namaz okyman çykyp gaýdýarlar, seň şu yzyňa çykyp ýören adamlardan näme peýda bar seň? Ahunçylygyňa barypdyrlar özleri. Sadakaňy diýipdirle, namaza, namaza duran akly. Bu çykyp gaýtýar. O jemaatdan näme peýda bar? O jemaat bilen haçan diýanet öçmeli? Oň şu taýda inşallah taala haka ýetmeden üçin doga edeli. Ýa Allah maňa hakykaty kökez. O ikilenjiden-de ýa Allah Hanefi mezhebiň içinden tahkyk etmeklige towfik bersin bize. Soradan duruň, mezhep şuň hakynda näme diýipdir? Mezhebe barsaň, inşallah bizi aldap bilmerler. Aldaýarlar bar. Aglap dur, aldap dur, men gözüm bilen gördüm. Aglap dur, aglap gürrüň berýär, emma aldap dur ýöne. Millet pahyr näme bilýär? Pahyr palanda aglap gürrüň berýär. Aglap gürrüň peýdany, gürrüň beren näme peýdasy? Aňda aldap dur ahym. Hawa, iki geplese näme? Palan tagsyr-da ahyratyny ýakmar diýýär. Musulman dogan sen bileň ahy, ýakyp dur şo. Bilip dur şo. Awal aýdyp duran zatlar ahym özleri. Awal edip beren zatlar şo. Allah temizem towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.